ene barada yüzlerçe, müňlerçe rewayetler bar. Adam ogly kim akyl bolsa-da bilýär. Dünýäde eneden meýik keramat ýok. Emma barybir ol dany rewayetler bilen enelerin hormatyny beýgertjek bolýar. Qadim zamanda bir aşyk maşuk bolupdyr. Öncan bütün dağlar, dağların başına ak karlar. Himmet tenki. O dağların üstüne alelwan gullan himmet tenki. Asmanna ak bulutlar himmet tenki boldum. Yüreğimden tenki. Şöyle uçup baryan ak kuşlar. Olurum tenki. Himmet tenki. Aha Ferit, bu su damcalarım tenki. Beýdip görmedi haş diýen. Men sen çyn ýürekden söýýän ahry. Dogrudanım. Howala, Söýýäň da onu. elbetde. Bar onunla gitti, ejem yüreğine getir. Näme? Näme eşitmedinmi? Eger söýýänliň çyn bolsa, bar gitti getir da ejem yüreğine. Hani, söýýänmiýärdiňmi? Näme boldy? Ýatyňokmy? Eger söýýäňiň çyn bolsa, ejem ýüregine getir. Ejem ýüregine getir. Gelin oğlum. Ejem ýüregine getir. Bizi yaramazak bolýar. Döndüm. Sen nereye dön? Döndüm. Oğlum, yıkılaydan bana. Sire bol, bir yerim ağırdayım. Cahala. Döndüm. Döndüm. Sen bir de döndüm. Döndüm. Eneler öz perdendine bolan sevgisi bilen ýaşaýarlar.
mukaddes ruhnama hakkındaki düşüncemedi hasam çuңlaştırmak köp okan köp biler diýipdirler. Biz mukaddes ruhnamany näçe köp okusak şonçada dünýä giňişleýin akıl ýetirer. Geçen tapar mukaddes ruhnamadan biz İksane oğuz doğunları baradaky rowayaty gurrun merersipdik. Kim şu rowayat ýatla biljek? Tuğuleme, berekella. Muğulum men aýdaýyn. Yok Serdar, sen geçen tapar jogap berdin. Mehrijan, sen aýdaý. Ruh hatamız beýik saparymda Türkmenmaşy iki oğuz doğuny baradaky rowayaty şeýle sözler bilen başlaýar. Ey, kim var berde? Adam mami. Eşdiýäňmi? Kim var berde? Bayramcıgym ağlama. Sen näme korkýanmy? Korkýan. Sen näme meni masgar etjek bolýan ha? Korkma. Yanında men mara ağlama. Ontam kakam elmi dama bize aydardy. Oğuz çağız hiç açan ağlama diýerdi. Gel ikimiz ecem aýdyşy oturup arkalaşaly. Gel. Yernet arkaňyzmy? Hawwa. Hop. Hop. Nahar elli. Şula bolayday. Sağ ol ağam. Sağ ola. Eşdiýärmi? Bayramjan inim. Şu toğrukda bir Türkmen bar ya Allah. Türkmençe aýdym aýdýar. Aýdym kim aýdýar? Kim ol adam? Men şuna akara oňaltyp bersene. Ýöne goýul gatyra gaýsyn. Biläýdiler janymalaryny. Siz hak iş edýäňiz, är iş edýäňiz, hak iş etseňiz haksız halar. Oy oğlum, sen diýen mofun. Allah sizi ýalkasyn. Adal ağam yankı söyler kim aýdardy? Atam garak? Ýok, Onno. Kakam garak? ýok, Onu kim aýdardy? Ejemjan. İtremzany gorsunmaýa. Sen näme ýene başladyňmy? Ejilecek bolýanmy? Yok, men ağlamak yok. Türkmen hiç haçan müzdürýän näler? Adal ağam söyler kim aýdardy? Atam garak? Hawa, Hıt senin ömür. Hıt senin ömür. Hıt senin ömür. Kararim hader düzüne kayta arttı ağlarım. Dayı, o şadiyan aydım amay, dayda. daýy, gazal aýt, gazal. Hawa dayı kadalay, day. Demir bolup bir barım Allah
Allah'dan inni görürmükem vatanım seni gelsene göğe doğun yali yanı enedin barip söyürmükem vatanım seni gelsene tomu fiyaz bilen bahari kışlar gel kışlar Ana, bunlara öyle eşiklerini giyindirendir. Men sizin atağınızdan arındım. Sizin atağınız bilen men 3 yola tögüştüm. Üçüsünü de eciyi verdim. İnnete yiğit çıkıpsınız. Yani men size nefsim ağır ya. Men ödilimi tomoşa olkacak. Men sizin her birinize hancar veririm. Uruşun. Haytiniz yengseniz, şolom öyünü kaytar. İneyim. Men senden köprek yaşadım. Şoň üçin dünýäni senden köprek gördüm. Erti uruşda hiç gel çekinmän hanjar urgun döşümde. Sen deri kalıp eni tamıdır begenler. Olun ağlamaktan yana kör olan gözlerine şugula taç. Dünyada yaşayışta Allah'ın veren ömürde süyücüdür. Yönü onda adı doğunda atsa yoktur. Men seni öldürüp, dünyadan lezzet alıp yaşap bilmem. Yer baskılap gitti. İneyim. Akıl eyle. Egerde ikimizden birimiz dir kalıp barsak, ena tamının göğünü adacıgan bolsa incalar. Olon ağlamaktan yana kör bolan gözünün biri ruşan bolar. Ona sen men ölür. Yok. Sen yaş. Sen gören dadın yok. Men olsa senden 2 yaşlı. İkimizin hem gözümüz açıp, aklımız yetip gören zadımızdan. Şoň üçin hem sen hem men hem köp gören zadımız yok. O sen men ölür. Sebäbi sen ene tamyzyň gözüni açyp ilkinji gören perdendi. Amen bolsa. Wah inim. Bardada üçün. Sen enemden atamyzyň körpesi. Olon ähli sevgisi, mehri, sana diňenler. Öldürmeyim. Ata babamyzyň Hudaýdan bilen bir adalaty bar. Öň bilen öň gitsin. Soň bilen bolsa soň. Öldür beni inim. Yok. Men kabylyň gününe düşüp yaşap bilmem. Delelin yarnam gaýdan peýda. Bütün ýitirenden ýartyn ýitiren ýaşy. İkimizden birimiz diri galdyk. Ene tamyzyň 2 bet batçylygy biregeler. Olun kalbyna 2 goburyň beregine 1 gobur galar.
Wah, tapdirimi şeýledir de. Yoksam, oğudlar nire, benim munmazından oturmağımın nire. Gök Tanrı'da kafir düşmanı taraf bakanlar. İkimiz dünyadan misallaları. Güýçli ölürýär, ejil ölýär. Kimin ıkbalyny ölmek bar bolsa, onu Tanrı yazanlar. Urşaly, goý düşman hediletsin. Çödüm. Hallian. Nasa nama? Halo. Başlan. Ölmeyeyim, ölür. Aman koyma, ölür. Ölür diyen. Ölür. Ölür de. Ölür. Yok, ölecekler. Ölür. Yok. Min arkama. Gidelim. Gitti. Tutun. Ne emettiniz? Getirin çaldırak. Atı, atlı bira geliyor. Böyle yani paşa. Kim gayı? Selamun aleyküm. Ve aleykümselam. Bir gecelik mehman alar mısınız? Bir gece değil. Gerek bolsa 10 gece dalar köşe. Vah oğlum. Dine mıyıkman ne? Biz seni oğulluğum alar. Ağam.
öýmede tegellik. Biz dostluk doganlyk diýäris. Aslynda dostluk doganlyk bir-birine gaty ýakyn gymmatlykdyr. Oturay Mehri. Egerde mukaddes ruhnamany ýüregiň bilen kabul etdiň, onu ýanky Mehriň aýdyşýaly bolýar. Sen şol mukaddes ruhnama ýereni duýman alýardyň. Sen şol eserdäk wakalara gatnaşyp ýörenýäli bolýardyň. Mukaddes ruhnamaň beýikligem şonda da. Oň her bir sözi sen aňyňa, ruhuňa täsir edip, sen kalbyňy temizleýär. Mukaddes ruhnamada perzent edebi diýen bölüm bar. Şonu perzent bilen enatanyň aratynaky baglanşyk öz beýanyny tapýar. Bu hakda kim gurrun merip biljek? Serdar sen aýday. Mukaddes ruhnamada enata bilen perzendiň arasyndaky gatnaşyk baradaky rowaýatlar öňkü döwre degişli bolsa-da, onuň many mazmuny şu günümizde de wajyp. Günlerde bir gün atalogul padşanyň nökerleri tarapyndan ele salynıpdyrlar. Olaryň ikisem ogurlukda aýyplanyp, jeva meýdançygyna çykarypdyrlar. Eşitmedim diýmän halaýyk. Her bir adam beýleki bir özýal adamynyň zadyny elle girse, onuň gollary çapylýandyr. Hemde kim beýleki bir wendäniň zadyny ogurlasa, eden jenaýetine görä-de jezasyny çekmelidir. Atasyna 40 gamçy, oguluna da 40 gamçy. Kaka. Kaka. Şovur olan yerine vurdu doğray. Oğluma vur degmeseňiz ýa-ni sorup. Wah, balacığım. Meni gaty geň aldyrdyň. Ýaşly. Özüň urlaryna ha merk çydadyň. Hiç dedim çykmady. Ogluň urduk bola aglaýardyň. Şoň sebäbi näme? Özüme degen gamçy tenime agyrtdy. Ogluma degen gamçy ýüregime agyrtdy. Ne dedin? Şeyle pikir edip bilen adam, şeyle duyup bilen adam hiç wagt doğruluk etmez. Oy verin bulary. Ada deýlem. Sultanım. Sultanım. Owa, näme ardyň bar aýdy ber. Sultanım. Sizin ýasawlyňyz maňa azar ýaman berýär.
Günne aşa öz dost yarlar bilen öýüme gelip meyil sorap gaýymyň namusyna degip wejara bolup gidýär. Inna ony tezzetledi almenni adam almady. Ehli anjadatlam kutordy sultanım. Sana tütümeden kim bolsa da, hatta men öz oğlum bolsa da jiratnalar. Sen yöne, şoda yus üýüňe gelse maňa habar et. Bor. Sen habar edemlesiňe, men nökerlemesem üýüňe baram. Men onu öz elim bilen öldürürüm. Tanrı yalkasın sultanım. Sultanım, haber vermeye ruhsat dedim. Ruhsat aýdy be. Habar versek sultanım, şu bir heppe Yazavul yine de gelipdir. Hemmeňiz atlatyňyz. Saralar etiriň. Sen haram zat diýýär. Men senge girgen maňa düşünýän ýaşy. Ýöne sen meň bilen aýplaşma. Sen meň ýanyma bark gaýdalyň bäri bir döwüm çöregim agdym alamak. 3 günde pokurdamdan hiç saat geçmedi. Sen gurrun meren zatlaň. Men ýatawullamyň edip biljek bir hayalygyndan hat çöktür geldi. Eň ýamanam şol bir hayalygy men öz oglum edem ulaýman men guman öredi. Şo gumanym men halis maýyrdy. Geceler uklaba bilmedim. Şol üçün çeken gudagym hiç sürgütap bile deňer ýalyal. Meni şalyk tagtyna oturdan Allah Taala oňa kelgetmäge maňa ýar berilen ok. Gelen nesme çyrany çyrmaň sebäbi oğlumun yüzüne gözüm düştü. Atalık söýgüm erkimden üstün çıkarıp korktum. Çıra yakalarına bolsa bu kez zaplyk eden oğlum däligini gözüm düşende bolsa eginimden maýyryp barýan ýukaýrly. Ýa-da uluň ýerde ýatan kellerini gözüm düşende süňgüme ýeňellik aralaşdy. Şoportatam 3 günüň açlygy bildirdi.
Törebek hanım hakynda rowayet boýunça sen nähili pikirde, Aýgul? Sen özüň nähili pikir edýäň? Törebek hanım taryhda juda tekebbir hökmünde görkezilýär. Tekebbir adam asliýetinde sowuk bolýar. Şonu ýaly adam hakyky bolup bilmez. Men pikirimçe ol Seýdisany hiç açanam söýenler. Hut şoň üçinem ol Seýdisany ölme ýerýär. Söýýän adam gazaplan bolup biler. Düşünüň, Törebek hanymda da, Seýitde de uly söýgü bar. Seýdisy ähli zatda öz söýgüsini görýär. Insanda da, sungatda da. Sebäbi şeýle ütgeşik owadan binany gurmak üçin men pikirimçe hakyky päk söýgü gerek. Ol sen söz öz pikirim. Owa, bu men öz pikirim. Men aýdýana Törebek hanymam Seýidi söýýär. Ýöne şahydy bolan soň bir çekinibrak durýar. Hakykatda bolsa ol Seýidi sany ýüreginden söýýär. Siziň dawaňyz hiç açan utarmaz. Ruhnama sapagyna wagt boldy. Seneme tüy tekebbir edekenim. Yaranma tekebbir edeli. Wah, seni ýasam söý bilen oturup ýürekden gürleşip olaýsady. Ýöne näme? Diýenim olaýam bu ýalançda. Hawada. Men bu ýerlere gelsem, aklym gidip aňkamaşan ýaly olaýan. Bu köne kalan her bir daşy bana bir zat diýen ýaly dur. Ýene men olaň aýdýan zatlaryny düşünmem. Ýa-da olar menden nämedir bir zat gildiýäne meňde. Törebek hanım can çektirýär. Kim owadan imarat kursa, şoňa durmuşa çykjak diýe. Baýlymam ýardym berjek diýe. Yer! Vay halayık! Esmedim dinende Könürvencin sultani, parasatlik hem adıl Törebek hanım. İn ovadan imarat kuran adama durmuşa çıkacaktığını ayan edyenlerle şol ustadan öz ustadlığını görkezip ardı edilyen güzel binanı vursa, onunla Törebek hanım onu öz baylığının yarısını gerçekliğine ayyanlarla
Kaýsy dost, kaýsy düşman, kim bilýär? Yüzleri gülse de, yürekleri näme diýe bolan? Hayvan alasy daşyny, adam alasy içine diýlenine. Kıydım. Şu dronların her birinin göğlünde şah olmak niyetler var. Harman Allah Teala mağa oğul vermekte. Oňa derek akıllı başlygy da beripdir. Ola doğru kıydım. Yönü bırakacak tekep bir diyemeten. Boldy. Ötelt. Arap yurdundan Sadada Al ibn Husnu Müveri. Sizin akıl paýhasyňyzyň dawarysy da gaçdyn Törebek hanım. Men şalymy, yurdumy taşlap sen ýydyňa düşüp Arabistana gitmelimi? Yeri, näme dymdym? Yok Doganjan, boljak zat däl. Hawa inniki? Hazreddin Teymiroğlu. Hawa ýaşly. Sen näme üçin geldin? Hanım, men berde birazcık altın getirdim. Ýaşly. Näçe ýaşyňda? 69. Ýaşly. Dogrujaň aýdy aýsana. 79. Ýaşly. Bizi öktüssalar gerek. Köşk gurmaga. Sen gowy gitdi, agtyk çoğuluklan bilenmod. Özüm garram bolsam, ustaçylygym zordur. Ýaşly, ötägdiň. Men hoş sag bol. Kämin nazar buyukda känetlerini goli ýetirmekkä. Bu näme? Nine haladın? Sen kim bolsun? Men Seyit. Diýsen gözel zat. Ama näme? Bir heykel şahydy. Bu gyz binäçe ýyllar men düşme ýerýär. Men o gyzyň heykelini ýasadym. Ol ýören odan gyz. Men pikirimçe heykel şahydyny ýarasa gerek. Sen näme ony? Diňe düşümde görýän. Bir heykelim gözlerinin suňgurmany bar. Men sözleşmän oň bilen guruluş bilýän. O han
Men o ýyzyň düşümde görýän. Sen näme kär edýän? Men uslu, imarat gurýan. Sen gurarsyň binany. Halipam, men ertir bina urmağa başlayan. Siz maňa ak bata beriň. Goýul maňa ruhy güýç berdim. Ertir tähetligin Tangryň halalyny. Binaçylygyň ähli sırlary saňa aýan. Bar Allah ýaryň bolsun. İşiň uğruna ýoluň ak, ýollaşyň hak bolsun. Ece! Ece! Näme bala? Ece eşdiýän gerek. Eşdiýän gerek çarşyň sesini. Eşdiýän bala. Ece, näme boldy? Oğlum, beýdi bemir özüň oda taýmak gomy. Sen o binany gurup bilmeseň, men onda ne derin? Men gorkýan oğlum. Sen biderek geri gaýp edýän Ece. Hemme zat gowar. Wah, ne bileýin balam. Men ene ýüregim bir zada sızýar. Wah käbä menim, Ejemjan. Men sana düşünýän. Ýöne men öňümde goýan maksadyma ýetmeli. Men o binany hökman guraýmaly. Daý, içeri ýal suw beräýin-de. Bolýa häzir. Nejigim? Daý, o gyýlara da eltäýin. Bolýa, berä. Otur. Salamu aleykum. Wa aleykümesselam. Daýjan, bir satyn alaýyn da. Wah, men pulum ýok da. Men kakam tüccar baý adam. Siz bizi halas edin. Soň kakam siziň bu ýoşullygyňyzy gaýtarar. Bir çykalygy tapsaňyz bilen ýoksam soň giç bolar. Men häzir gelýän. Sen bu enneler nire alyp barýaň? Aho, ýaşyt. Beýle bulara rehmiň ýan bolsa, gowsy satyn alay. Köşük. Taylada alıver. Özlerim yaş. Tağdın. Tüz. Men diyen wagtlarda. 2 dine 40 tümön berek. Öz alyn ýerim. Bor. Men häzir. Bolýa garaşyň. Sadağa olayın, nerkes gözlü yar. Sen perwana men perwana. Aşk kumar urup başım sermes yar. Seni süyüp perwana men perwana. Käke yerip, kä bakar sen natuan. Ataşlı gözlerim yakar cadılar. Sensin menim başımdaky şazygam, ýanyp köýüp perwana men perwana.
Köregim ataştır, iğenim ottur. Yüregim tutoştur, geygenim ottur. Meni garip görme, görmesen yoktul. Sen neyip pervanı men, pervanı. Akbalım duşurdu sana ağöylen. Älim oşor başıňdaky alüýmän, çemenim al, yüregime kan üýmän. Sen neyip pervanı men, pervanı. Şar gara gözlerim kumar ağladır. Sen mırdessan, aşka kumar halatım. Yarım, seni meni Hudaý halasın, ganyt ýaýyp perwanı men, perwanı. Bikem, yatan rokmy? Gülne? Sen? Bulaydymyň owadyna men yatyp bilmedim. Sen bu ýerde näme işleýär? Oň tepi bikem, yatan ölüýnem direkjek. Menem yatyp bilmedim. Ol diýsen gowaýdy. Oň ussat kemi ýok. İçinizde çanınız yok mu? Saltırak görem, saltırak. Saltırak diyen mesele. Uturluk bilen koyun, uturluk bilen. Edircek bolun. İyice çökün, iyice çökün. Hawa, gurulşyp näde? Näme ýeten ok? Hemme zat goşagy idi. Kim zatymyz ýok. Yer onsa bu günler düýş gören okmy? Ýok şagy idi. Men huşumda oň mehirli sesini eşdýän. Sen näme seredýän? Sen felaket. Ne sana? Kim varsa seyreder yani. Şagy idi. Haýyş edýän. Betesseňizler. Sen näme? Gorkýan? Ýok şagy idi. Ýöne näme de bolsa ol adama. Ýok seyit. Olar gullar. Men gullam. Şagy idi. Şagy idi. Bir tarym aýak çekseňizler. Haýyş edýän. O benne bir zat unutupdyr. Heyde güne uzak seyredip bolýarmy? Gün gözüň ýakýara. Ýöne bir hakykat tanım. Günem ýylly da. Men ýüzüme hiç kimin seretmäne haky ýokdur, o saňa da degişli. Meni bagyşlaň şagy idi. Siz mamla. Götürün, utulluk bilen götürün. Sen näçe tekep bir bolsaňam, men öz söýgümi suwut eder. Tuwelemeseyt, buguron binaňa tüýs ýerine düşüpdir. Owo. Ol şagyna yarasa gerek. Owo tuwele. Şagy.
Guron binaňyz maňa yarady. Hiç nenem däl ekeni. Ýöneň gawarasy kiçirek. Maňa has ulusyny köşk ýal edip gur. Boş agydy. Gödeliler gödeli. Hürlerin hürü. Tamam yaktı çigerde can koymadı. Humaralı gözü hüylüdür hüylü. Meğer menne dini iman koymadı. Siz bikem yine de ökte geldiniz. Kim var? Bu men Şahydy. Werir senmi? Yer werir, näme gep görüň wa? Üýt göşük täzelik ýok. Seyit öýdüne ksan garna galypdyr. Öýdüm 40 tümen alypdyr diýerler. 40 tümene? 40 tümene alınan molta onu olur oğudan mıylar olsa gerek bikem. Men bolmasa yine bir gedek girip antlap gelärýin bikem. Yok, avar edin men. Gerek değil. Küst. Bikem, bağışlan. Yöne oyun mol ya da. Sizden ötümüş doğrayan. Meni bimada etme. Berekella vezir. Sizin sadık kuluňuz. Men olary ýerin teýini bolsa-da ökman tapar. Men onu size söz berýän baglanam. Ece, mene bu ikyýyda edil öz ýylym ýaly urançyp durun. Hevel sen yürüjüň ak. Yok kıylar, yok. Özüňiz edäýsiňizler. Ol ýa-da ýörüň onda. De. Gullara bugün toylaýar. İdil guduz açan ýaly. Suw tipilen ýaly deýinmi? Görýän weli bu ýigide misline çydap bilmedi o. Meni ýeke oýun. Bikem bolmasa Siz boş. Sen samsyk Seyit. Beýsen men seni öldürne. Sen söýgüňem yalan. Asıl sen maksadyň maňa özüňi söýdirip tawyn etmek ekenne. Men tagtyma eýe çykmak. Başarmarsaň, sen yalan söýgüni puja çıkarar.
4 san ul pencere yılla 4 patlaňy diýär. Hanım, ýokorsunnak 4 san kiçi pencere bir aýda 4 tepden aňa diýär. On aptalnak 12 san ul pencere bir yılla 12 san aýaňa diýär. On ýokorsunnak 24 san pencere 12 açyk, 12 ýapyk, bir günüň dowamyna 24 saat aňladyp, ol gije günni hem görkezýär. On ýokorsunnak nagyşly beregleň içinde bolsa hanım 365 güni yerleşdirdim. Şeýit, senem söýüňi synamaga wagt ýetdi. Ne hil synawdan geçirem deseň yalan söýüň aýan morka. Üýt köşük imarat gurupsyň. Sözüm ýok. Sen elim hünärine göwnüm ýetdi. Inni sen maňa öz söýüňem suwdy. Men öz söýüňimi suwdy etmek üçin näme etmeli? Guron şu imaratyň üstünden özüňi aşağı okla. Näme? Näme düşünmedin Şeýit? Bar. Bir ýanym gumanlar, bir ýanym aýan. Pana aklym ýeter, baka ýetmez aň. Bakynyň panynyň sultany Allah'm, seyir alnymdan nämälimlik berdesin. Dünýä sygar, älim sygar serne. Sen sığmarsyň dünýä peltepelerine. Barma arşda jelis sırna, oğsor sarıp münäýmesen barka sen. Şahyr Törebek hanım, adamlaryň aýtmagyna görä, Seýdusy jan berilmän eziýet çekip ýatyrmyşyň. Barp sorak gaýsaňyza gowy bolardy diýdim. Sen beýdä ýarsyňy etmedim Seýit. Men senki ýaly aram ýer gurdurar. Olaň ikisem bir meňeş bolup. İkisem hükman ýanma-ýan nurar. Her gerek ýerden günne sen muran aram ýäkiň. Maňa saýa bolar. İkinni men murduran aram ýäkim saňa saýa bor. Bu yalançıda.
istiqbal bizi berip bitirmedi. O yerde, son dünyada, men sana garaşarın. Men sana garaşarın şahidi.